gowrullygy taýynlyk bul geljeki ene hemde atanyň diň jogapkärçiligidir. Maşgala beýleşdirmek bu näme? Bul diňe bir gowrulygyň öňüne almak däl, isem gowruly bolmaklygy hem taýynyp 3-6 ay gowruly bolmadan ozal geljeki enelde taýynlanyp gowrulygyň aladasyny edip başlamaly. Jogapkärçilik diňe gowruly boljak enede däl, geljeki ata hem degişli bolýar. Dowamly keseller bolmaly. Belli bir barralardan öňünden geçmeli, hemde näzarlyk ýüze çykan halatyny öňünden bejermeli. Bundan daşary sosial, ruhy hemde durmuş taýdan gowrulygy taýyn bolmak möhümdir. Daşmaly barralarymyza umumy gan barlar, ganyň biochemik barlar, ganyň vitamin hemde elementleri bolan barlar. Ondan başga da peşe umumy barlar ýaly analizler girer. Sizin hem mäňizi maşgalany dogry meýilleşdirmäge çagyrýar.